Üýleriňiziň ýa-da iş ýerleriňiziň daşky we içki diýwarlaryny öz isleňide görä. Ajaýyp ýögüşgüni saýmak üçin Akkaýa gurulşy kojalyk jemgyýetiniň öňümi bolan, ýokary hilli, kent haryt nişanly diýwar boýaglaryny hidrleýär. Siz bu boýaglary edil şu pursatda 0-85 gysga belgisine kent diýip ugrutmak arkaly aňsatlyk bilen satyn alyp bilersiňiz. Çünki bu boýaglar renkleriň köpdürlüligi bilen ýylyň äkli pasyllary üçin niýetlenip, öz ýögüşgünini ýitirmeýär, hemde ýokmaýar. Bu şoň üçin dünýä ülümlerine laýyk gelýän bu diýwar boýaglar bilen öýleriňizi gözellik goşun. Maşgaly da döräp bilýän düşünşmezligiň öňüni almak üçin näme etmeli? Ýa-da maşgaly da döräp näsazlygy, birek firin göwnüni deňmezden näde waradan aýryp bolar? Hormatly izleşler, eger siz maşgaly durmuşy bilen bagly dürli soraklaryň jogaplary bilen tanışmak isleseňiz, 0-30 gysga belge 801 san belgisini ýazyp SMS soratsaňyz, bu arada görüň berýän gepleşik siziň telefonuňyza gelip bolşar.